İkinci, ne şu prokuraturada işlana onsun belli. Birinciden взяточниство, nam para alan bir topar. Ben şol kıyızı zayılan, doğru değil mi? Zayılavam şol kıyızı da самоубийство. Türkmençe nam öyle самоубийство? Bir kastan canlı demet taşı. Aldırdı özünü. Hava. Evet. Bir topar eden işleri, bir topar açılmadık işlere mehali kelmi. Şoň üçin bu korky, hazır arxiv zat açılsa şoňa korky, onsam uşa açıldı götü. Özüm başladı, özü ekrana çıkıp, bärde biz daj neme demzam onu. Mun özü ekrana çıkıp, şo zatlar aytıp berip oturdy. Я смолодушничал diýdi. Şondan soňra aytyp başlady, nämedenni, nädip goýulanny, kimin işini ýapanny görkezdi. Uje korrupsiýada özü uly nime rolu oynan ve ondan soňra şeýit gyry otdy, korrupsiýany aýyrmaly diýip. Sen korrupsiýany aýyrjak bolsaň, sen özüň barda öldür. Näme üçin diýse, iň birinji sen şo korrupsiýany edin. Otayda oğurçulugam da sen eýem adamy öldürdin. Ablatyvam adam öldürdi. Bular bir tapar bütün dünýä mafiozi prestupnaya soобщество çak bolýarlarmyka. Özüm men bulan nemesine publikasyna düşünmýän. Bulan özlerim ya maşeniklarmy bir tapar. Ana diýenkide bir näçe täzeliklerde çykda türkmenliň içine bir tapar maşenik çykyp başlady diýdi. Belkim şo maşeniklar ýygnap oturandyrlar bular daşynda. Mene şeýle görýän.